Wa. Zaý meselesine näme boldy? Hakamydan dünýeden gaýtdam. Korpa demen. Zaý baga garaýsyna. Ya yaman ýerbe seretdiňmi? Ya hakamy sen çagas, biz çagas däm hakamy. Diýen. Ben dinlendim welin. Ön kakama karasam beýle gylykdan ýokdy. Näme boldy? Jaý körpe galyan bolsa. Kakamyz fakir, yarman ýatyrda, aýakdan garyp daşlyk bilmände. Sonra sen niýe dedin? Men seni hiç ýylap görmedim öýde. Men ýagdaýma agam özüň bilýär. Giýje uly işde. Näme sen kakyndan, näme seretmejek bolup diýdim bu, näme diýdim? Benim? Näme? Senki iş bolýady. Bizinki iş däme? Bizem işleýär. Sonra da men boş wagt tapma. Arasyna sypynyp gelip berejädim. Agam, sen seretdiň näme, men seretdim näme? Ya leýdi seretdi näme? Üçüýümizden birine taň çagasýam biz. Ha? Oň ýalyk bolýan bolsa, üçüýümizden bir ene taň çagas bolsak, onda häzir leýdiň çagaraly, jaý üçe böleli. Alo, Leyli, goňjyň. Hey bizem Hudaýa şükür ýagşy. Bir kyn görmesen oý aýlan gidaýda dere uçup. Gelme, geleceğim, geç. Düşündüm men näçe çağıranyňyzy. Kakamyň ölenine köp wagt bolmady bolen eýýär jaýyň dawatyny edip başladyňyzmy? Sigim, senem kakamyň çagasy, menem kakamyň çagasy. İzimde galanlar, kimmiz şuna galma lilýan zat ýokdur. Korpam dip sana jaý alyp bermedim kakam. Alyp berdi sana. Indi näme dawa etýäň? Sereden büýü. O sen gelmedin, men gelmedim. Dogry mene ýylyň maşgalat. Sen işiň bar, badyň wa sereden büýü. Onuň sen jaýa dawa etmeni hiç hakyň ýok. O näýili dawa näl men hakym ýokmy dawa etmeni jaýa? Hakyň ýok sen. Sebäbi jaý sana dedel, muňa dedel jaý men adyma geçirip gitdi kakam. Ene dokumentler ama ýanymda. Ene goraý. Innem jaý muňa adyma geçirýän. Gelýärmi? Adem şekilli gel. Şu taýda ejem kakam baýala girip çykaly gaýrat et. Sen ölmän kapaýyny allyň. Gelýärmi? Gülýäli gelýän, gerýän çykýan ejem kakamyň hatyraty üçin. Gelen okmy? Ana gapy.